Daşawuz vilayatynda Türkmen halkynyň bayram münasibetli geçirilen aýdym taýly dawaralar ruhynetli bilen tapawutlandy. Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde Daşawuz vilayat şäher etrap häkimlikleriniň, vilayatyň medeniýet müdürliginiň, denalar guramasynyň, vilayat etrap şäher bölümleriniň, Türkmenistanyň kärli şarklaşynyň vilayat birleşmesiniň, demokratik agrar tenagatçylar we telekeşler partiýalarynyň vilayat komitetleriniň, ýaşy guramasynyň vilayat geňeşiniň bilelikde guramaklaryny Türkmeniň halby, Türkmen halky ady bilen geçirilen dawara özüniň täsirligi we täzeçiligi bilen tapawutlandy. Bu ýerde türkmen hallarynda okumokda ustatlygyny görkezden öňde barjy halçy dinanlary bayramçylyk sowgatlary dawaraly ýagdaýda goşurly. Welaýatyň medeniýet sunuwat ustatlarynyň aýdym saýdanlarynyň tans folklor toparlarynyň belin turugy betlenen çykyşlary çäre aýratyn joşun berdi. Ýerine ýetirilen aýdym saýlarda milli tanslarda beýik ösüşlerimiz, gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman terdanymyzyň dünýä nusgalyk işleri, nepis hallarymyz, halçy gelin gyýlarymyz belin teňde wasp edildi. Aýlaryň görkany hatarlarynyň ýanynda giň gowrumly sergiler ýaýwanlandyryldy. Olarda bütün dünýä meşhur türkmen milli hallary, haly önümleriniň taryhy, milli däp desturlarymyz öz beýany tapdy. Bu ýerde dünýä medeniýetine uly goşan türkmen halkynyň wasfy çykyşlaryň içinden erşaraş bolup geçdi. Şansyny münasibetli guralan dawaralar, sergiler, maslahatlar, dörüjlük duşuklar, bäsleşikler welaýatyň ähli kunjogyny gurşawaly. Dawaralarda halkymyzyň gadymmetden göz başalyp gaýdan halk dörüjlüğiniň dürdäneleri, täsin çykyşlaryň üstü bilen ýerine ýetirildi. Boydan başa aýdym saatlara joşuny tantlary betlenen bir çärelerde öňde barjy halçy gelin gyýlary hormat hatlary we bayramçylyk sowgatlary dawaraly ýagdaýda gowşuruldy. Dawaralarda gahrman arkadamyzy hemde arkadaly gahrman terdarymyza alkyş we hoşallyk sözleri aýdyldy.